Mehriban vatandaşlar, Garaşdyrdygyň Merjen däneleri atly döwlet derejesinde geçirilýän bu bäsleşigiň Lewap welaýatyna kitapgaryny körpejelerimiz Lewap welaýatynyň bagtyar ýaşlary bugünkü gün saýrak bilbiller bolup, ajaýyp şirin owadlary bize ýetirýärler. Mehribanlar bizem gepleşigimizi körpejelerimiziň ýürek boýsançlaryna size ýetirmek arkaly dowam edýär. Salam jigem. Salam. Özüňni tanışdyraý. Men Lewap welaýatynyň Hojanbal etrawynyň 6-njy synpyň okuwçysy Ategad Bayramow. Atagelle, biz sana Garaşdyrdygyň Merjen däneleri atly döwlet derejesinde geçirilýän bäsleşikde uly üstünlikler arzu edýär. Sağ olun. Berekella. Nähil aýdym bilen geldiň bugünkü bäsleşige? Men Merjen däne atly bäsleşige gülýalyk diýen aýdym getirdim. Berekella. Gülýalyk diýen aýdym watanymyzyň ösüşini, parlaýyşyny wasp edýän aýdymmy? Howa. Berekella. Ondan başga da aýdym getirdiňmi? Howa. Sahnada aýtjak aýdymyňa däli, başga bir aýdyma bize heňlenip berjekmi? Howa. Aýdyp berin. Ay, nygmatlardyr näçe diýseň ey, ülkemiň toýsa çagynda ley. Tapylar ol näçe diýseň ülkemiň toýsa çagynda jan ey. Gelin dostlar, geçin dostlar, toysa çağın açın dostlar, şevret bardır için dostlar, ülkemiň toysa çağında jan ey, hey, ülkemiň toysa çağında jan ey. Berekella jigem. Sağ ol aýdyp beren ajaýyp aýdym üçin biz sen saklaman sahna uğradýar. Mehriban vatandaşlar, ynha görüşüňiz ýaly körpelerimiz bugünkü gün watanymyzyň wasbyny has bir joşkunly, has bir şatlykly ýerine ýetirýärler. Eýsem bu bolsa, ýaş nesillerimize döretip berilýän giň mümkinçilikleriň aýdyň sowtnamazy bolup durýar. Biz gepleşigimizi bagtyar ýaşlarymyzyň ýerine ýetirip berjek ajaýyp aýdym sazlary bilen dowam edýär gepleşigimizden daşlaşmak. Bahar geldi ya
Mähriban watandaşlar, biz bätleşikde gepleşigimizi indiki gatnaşyjymyz, ýagny Lewap welaýatynyň Saýad etrawynyň 20-nji orta mektebiniň okuwçysy Arslanow Didar bilen söhbetde şol dowam edýär. Didar, nähir duýgular başdan geçirýän häzir öz deňdoşlaryň bilen bilelikde ajaýyp sahnada sen ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirýän. Bize nähir duýgular başdan geçirýän aýdyp berä. Men şeýle ütköşük döwürleri baştan geçirýän. Bäsleşige gatnaşýan deňdoşlaryma ul üstünlük arzu edýäris. Köp sag bol Didar, bizim saňa ul üstünlikler arzu edýär, seni saklaman, ajaýyp aýdym ýerine ýetirip bermeň üçin sahna ýollaýar. Inniki bäsleşe gatnaşan jigimiz bilen gepleşigimizi söhbetde şol dowam edýär. Salam jigim, özüňni tanıştyra. Salam, men Çerje Etranyň 11-nji orta mektebiniň 6-njy synp okuwçysy Bahar Serdarova. Garaýsyz baky bir tarap Türkmenistan bede Batly Atmuradyň mekany ýylynda garaýsyzlygyň merjen däneleri atly bäsleşigine gatnaşmak maňa da müýesser etdi. Men muňa diýseň beýenýärin, buýsanýarin. Berekella. Nähili aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Men ýürek joşgyny atlaýdym bilen geldim. Berekella. Şondan bir bölüçküde ýerine ýetirip berä. Garaýsyz watanymyzyň biz bagtyýar balasy, gahrman serdarmyzyň saýrak merjen denisi. Garaýsyz watanymyzyň biz bagtyýar balasy, gahrman serdarmyzyň saýrak merjen denisi. Watan malasy, watan lelisi, biz garaýsyz watanyň merjen denisi. Watan malasy, watan lelisi, biz garaýsyz watanyň merjen denisi. Berekella jigim, biz saňa sahnada da ul üstünlikler arzu edýäs we seni saklaman sahna ýollaýas. Garaýsyz watanymyzyň
Mähriban watandaşlar, bugün Lewap welaýatyna bagtyar körpelerimiz Tunutun sadyny, aýdymyny hasy belentden ýaglandyrýarlar. Bizim Garaşsyzlyň merjen däneleri atly bäsleşe gatnaşan jiglerimiziň ýürek boýsanjyny size ýetirýär. Salamjy. Salam, men Lewap welaýatynyň Fagat Gany ýökdeleşdirilen 2-nji okta mekdebiň 4-nji synp okuwçysy Begen Şygaýhan. Men aýdym söýýärin. Aýdym kalmyzyň owazy, adamlaryň gön sogdaşy, bagtyarlyk ýurdumyzy, eşgätsiz zamanamyzy, nesilleň dilleň sanasy, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň, arkada gahrman sevdarymyz aýdym sasyň götüne bilen sak goýýarlar. Onuň ösme üçin äk şekler dögedip berýärler. Garaşsyzlyň merjen däneleri bäsleşigine we tapkyryna garaşsyz we baky bir tarap Türkmenistan Bedew batly at muradyň mekany ýylyna bedewler diýen aýdymy getirdim. Halkymyza, aýdymsaz zamanamyza, nesillere ak geljeğe bagşydan gahrman arkadamyzyň, arkada gahrman sevdamyzyň janlar sag, ömürlük uzak bolsun, alyp bargan tutumly işlegi hemişe gowaçyklyga beslensin. Köp sağ ol, begenç arzularyň hasyl bolsun, biz hem saňa üstünlikler arzu edýär, seni sahnaýa ýollaýar. Sağ olun. Zemini toynuklar, coşak kaynayar.
Ähriwan watandaşlar, Lewap welaýatyna bugünkü gün merjen däneleri özüniň ajaýyp aýdymlary bilen sahnamyda bezeýärler bizim. Aýdym sadyny ýerine ýetirmezden öňürtü körpejelerimiziň ýürek beýsanjyny size ýetirýär. Salam jigim. Salam. Özüňle tanıştyra. Men Lewap welaýatynyň Däne Tramnyň 2-nji orta mekdebiniň 4-nji sınıf okuwçysy Aýna Döwletdiýarowa. Garaşsyz baky bitarap Türkmenistan Bedew Batly At Muradyň mekany ýylynda garaşsyzlygyň merjen däneleri atly bäsleşigine gatnaşmak meser etdi. Men muňa diýseň beýenýärin, buýsanýarin, eziz arkada gatam, milli lider gahrman, arkadaly serdaryň her gadamy şohratçan, baky bagty berdi. Galkynýan döwrümizde nesilleriň adyndan alkyşaýarysy-da bize şeýle mümkinçilikleri döredip beren gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri hemişe ruwaçlyklara beslensin. Berekella Aýna, köp sag bol, arzularyň hasyl bolsun. Biz hem saňa bugünkü bäsleşikde uly üstünlikler arzu edýäs. Biz onu sen saklamaly bolýarmy?
Şor, Garasızlığın mercenlerleri, Aydım Sadlı bəsleşimiz hem tamamlanıp barýar. Ulus işleri besenen, yaşıl tuğlu, garasız, bakı beter vatanımıza, gafman arkadarımıza, arkadalı gafman sevdarımıza, nasip yaşlar bolup yetişmenizi arzu edip